Bismillarrahmanirrahim. Essalawmaleýkim mähriban ildeşler, eziz watandaşlar! Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň aýdym-saz söýüjileri, aýdym-sazyň muşdaklary! Mähriban ildeşlerine siziň dykgatyňyza Halypalaryň dowamyýeti ady bilen şu ýazga geçirýän şu ilkinji ýazgymyzy bir diňlemäne çagyrýas. Nesip edeninde şu ýazgyň ilkinji sany bolan älemiziň bilşimiz ýaly türkmen sungatynda, türkmen estradasynda özüniň üýtgeşik owazy bilen, özüniň üýtgeşik sesi bilen halka özüni söýdüren biziň hemmämiziň söýgüli estrada ýyldyzymyz Ilkinji geçirilen Ýaňlan Diýarym telebäsleşiginiň baş baýragynyň eýesi Nurmuhammet Meredow älemiziň bilşimiz ýaly meşhur Saýa estrada ansambly, şoňa mähriban perzendi, mähriban balasy Didarmuhammet bilen şu ýagdaýy geçirýäs. Elbetde, Şu ýazgy ilki bilen-ä Didarjanyň adyndan, ähli senetkär kärdeşlerimiň adyndan Soltan restoranyň agzybir işgärlerine hemmesiniň adyndan ullakan minnetdarlyk bildirýär şular ýaly ýardamlyk edeni üçin, şular ýaly ýazgy geçireni üçin. Şu Ajaýyp pursatlarda-da Didarmuhammede sazandarlyk edýän Nurjan bilen ençeme toýlaryň, şatlygynyň şärigi bolan mähriban kärdeşlerimiz-ä halypa sazandamyz Döwlet Hojalyýew, ine, Azymguly Babahanow, şeýle-de türkmen halkynyň içinde Atda Gurbannyýazow diýip tanalýan Akmämmet Tatow nesip etse, Didarjanyň hyzmatynda, halkyň hyzmatynda. Elbetde, şu ýazgy ýazga geçirilýär diýip, ilkden adyndan eşidenimden şu ýörite şu dabara bir aýratyn taýýarlandym. Didarjanyň adyndan bir meşhur estrada ýyldyzymyz Nurmuhammet Meredow hem bir tirkegine galsyn diýip, bir şoňa ýörite bir niýetläp, ine, düýnki gün tamamladym şo goşgyny. Şu taýda ine ilkinji gezegem aýdýan, yzynam nesip etse, Didarjan bir Nurjany ýatlap bir owadan aýdym bilen dowam eder. Ýöne öňünden şo goşgyny aýdaýyn. Pähime-paýhasa goýýaryn sarpa. Duz-emek bolupdym ençeme toýda. Didarjan aýdaýyn, diňle sen pugta. Sungatda yz goýan bagşyň oglusyň. Ençe ynsanlaryň toýlaryny toýlan. Halk ýeke günem öýünde goýman. Ilden alkyş alyp, şatlyklar paýlan. Ile hyzmat eden bagşyň oglusyň. Alsaň nesihatym Pendim şeýledir. Lapykeç bolmagyn, ýalan dünýedir. Ýagşy bolsaň, taryhlary ýazgydyr. Taryh bolan Nury bagşyň ogly sen. Çyna ýazdy şol gijeki gören düýşüm Uçup gitdi başymyzdan döwlet guşum On birinde galdy şeýdip ýetim başym Seni ýatlasam sil-de ýakar gözde ýaşym. Ýetim galdy dört balalyň jan kakam. Kakam jan seň adyňa doga kylsam. Kakam jan çyn wepaly ogluň bolsam. Kakam jan päkligiňden nusga alsam. Kakam jan adyň bilen beýige galsam. Kakam jan seň adyňa doga kylsam. Kakam jan çyn wepaly ogluň bolsam. Kakam jan päkligiňden nusga alsam. Kakam jan adyň bilen beýige galsam. 38 ýaş berdi Allam kysmatyňa. Görem aglap bakyp nurly suratyňa. Ata mährin küýseýärin gerek maňa. Sen bir bilen ejiz başym gurban saňa. Didaryňa bar eýlediň jan kakam. Kakam jan seň adyňa doga kylsam. Kakam jan çyn wepaly ogluň bolsam. Kakam jan päkligiňden nusga alsam. Kakam jan adyň bilen beýige galsam. Kakam jan seň adyňa doga kylsam. Kakam jan çyn wepaly ogluň bolsam. Kakam jan päkligiňden nusga alsam. Kakam jan.